Jeňçiler Günörtü vilayet Kannagarda polisiýa darasyna hüjüm edenlerinden soň owgan güýçleri ýokary hüsgarlyk ýagdaýyna getirildi. Vilayet resmisi 4 san jeňçi polisiýa darasyna zabit edýän wagty janynyň geçen bombaçynyň partlaýjy oýlan maşinini ýaranlygyny aýtdy. Hüjümçileriň hemmeti öldürildi. Partlamada owgan milli goşunyň bir askeri hem wepat boldy we ağzyndan 6 adam yaralandy. Hüjümüň jogapkärçiligini Taliban öz boýnuna aldy. Ukraina howpsuzlyk güýçleri jurnalistleriň Harkowdaky şäher geňeşiniň jaýyna girmeginiň öňüni baglady. Bir ýerde gapma garşylykly şäher häkimi Gennady Kernesiň ikinji möhlete katam kabul etmek planlaşdyrylypdy. Kernes oktýabrda özi barada suud dinlenşiginiň barýan wagtyny gaýtadan häkimlige saýlanyldy. Ol 2014-nji ýylda Kiýewde Ýewropa tarapdar meýdan protestlerini dargatmak üçin hakyny hüjümçi tutmakda aýplandy. Kernes bu aýplamalaryň syýasy sebäpligini aýdýar we özüniň orsiýetçi pozisiýasyny günwatarçy hökümeti gollaýanyň bilen çalyşýar. Ol 2014-nji ýylyň aprelinde janyna kast edilmekden arkasyndan tüpeňlän mergeniň okundan aman galdy. Täzik işçileri radioaktiv galynlary 1 metr galynlykdaky gum we beton bilen gömüp ziyansızlandırmak baradaky proýekte başladylar. Demirgalyk Täjikistanyň Suud welaýatynyň proýekt 36 milyon tonna çembesi radioaktiv galynlygynyň goloýdaky Sýr derýa sızmagynyň öňüne almagy önükdirilen. Bu galynlar esasan Sowet döwründe işledilen uran känleri we uran baýlaşdyrylmagy bilen baglanşykly. Maliýe kynçylyklary biz ziyansızlandyrma işini ýyllap giýjekdirdi. Emma olyny Ýewropa Birleşiginiň 2,4 milyon euro granty bilen mümkin boldy. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.